Hemmämiz bile ekran like bas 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 bas. Abdurrahman. Yamaç Koçaval Yamaç. 22 lale günlerde 15 15 Hakan 17. Hem bulut son koç skutolar yine bulut olmalı. Kimde var ya başka bulut şuradan. Number one nerede? Ponç, ponç, ponç. Per Number one bulut bulut bulut. Bulut zıng zıng zıng. Marin çıktı. Number one hadi var. İkinciden bulut zıng am. Bulutlar bulut bulut. Son koyun son koyun son koyun. Yes Perçatka Perçatka. Perçatka bas hemmemiz bile bas bas bas. Elin içine hemmemiz bile bas. Bas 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 bas. Abi son konmez son konmez. Perçatka hemmemiz bile bas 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 bas. Son konmez. Son konmez. Da bakarsın her şey sönük. Suça en yakın eksen görür. Number one. Yamaç Koçaval number one. 22. Mariska Lale ulan. Spasiba hemmäňize köp köp minnetdar köp köp. Aýdaý oldun ya. Şun buraya çıktım. Eee, indi. Ýer jagadyňdan turýaň. Boldy indi miskende seret. Egniňdäki futbolka näme firma? Ya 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 çekka ödüm kâlet çe 100 mandıgam geçmedi al 50 mandım Ýok, geçti korkma. ýok, ýok, dur stop, Näme yok al görkezeyim. Näme stop. stop. Ce 50 50 mandyň geçti Stop. seret. Yüzet Ey. tonlu. Dedan dol çeke dedan dol çekelen atmadı. Ýok, 100 manat bil soranok. Näme üçin men saňa 100 manat yzyna almaly? Men sen maňa diýmediň-ä. Men tursam menem saňa 100 manat berýän. Diňle meni. Alýan men sana dol et diýen jedan dol et. E, Hemen 100 manat koy- geçdi. koy- koy- Anlaýaň. Yo hemen köp gökden ha bereket ben hem şunu anlayın. Korkoda SMS sen doğru emmi. Köpse bir mant bilen. Bir mant bir mant seret. Ene 50 mant. Ana. Galan da bir. Samsyk limidiň doly düşünýäňmi? Limit doly. Leme gelme pul oklana 350 mant limit. Bolýa ikinji nomerini aýtjak Rich 50 manat oklasana şuň. Ikinji nomerini. Koyun bir çekkalın aydayın. Bolýa başga jeza berjek. 71 50 06 03. Kimin nomeri? 71 50 06 03. Şoňa ýene 50 manat biriňi oklaýyn-da. Yo meň nomerim däl. Hä? Yo meň kimin ko? 20 Bolýa dur başga nomer berjek, başga nomer. 61 89 36 66. Yo 66 21 15 61 o hayvan. Ay oňa oklasyn boldy şol. 50 manat oklaň mişkam men etjegimi bilýän. 61 89 Hawa şeýtjek. 61 89 36 66. Şoňa 50 manat riç oklasana. Hä men berýän häzir. Sen garaşaýda elime düşendirsiň şu 50 manat soraň üçin 61 89 36 66 şoňa 50 manat. Hä geçsin häzir oňa jeza berjek muňa men. 50 manat geçsin häzir. Size döneýin. Laýk basanlar, podarka oklanlar ömrüňiz bolsun. Belläp aldyňyzmy? Hawa şeýtjä Perman. 61 89 36 66. 50 manat biriňiz oklaň şoňa men Jeza hiç utuldyga millet. Jeza çekmek hiç utulmaga bitdi. Pozdy geçdi ýaň ýüzdenem köp diýä. Al meni aldaýada. Ýöne hudaýy bar bolsa al. Bereket bar mende 100 manat üçin o 100 manatly adam. 61 89 36 66 50 manat oklaýyň-da 61 50 manat 89 50 manat geçse 50 manat. Ýaş diýipdir aýt diýjek. Meň jezamy aýdaýynmy? Sen jezaňy aýt diýme 50 manadyň geçir Şamil. 50 geçdimi? Geçdi aýt. Geçmeýär diýýän o sen ko bol. Näme hemem köýnek zat ýyrt ýyrtmaýan men sen ýaňy eden bolsaň ederdim. Böyle köýnek ýyrtagam täzeden diýe barla diýe täzeden ýadow. 61 89 36 66 e şu Ärtogrul näli binamys oglan ekenem ýöne efir gurap bizar etdiler bar ýok bolsana şu taýdan e. 61 89 36 66 50 manat ýadow gaýrat et. Hawa, şo nomer. Geçdi, geçdi gör. Geçenak diýen geçdi aýt. Geçdimi? Boldy men kawukladym. Indi geçdi. Geleýli seň jezaňa. Spasiba ýa-da ömrüň bolsun men sana aýtýan. Indi men üç sany jeza berýän. Ýok, efirde ýok. Ýymardyň üç sany jeza berýän. Seň sesiň ýapyk dur mende. Üç sany jeza ber. Efirde de ýok, ýa oklama ýa. Birinji, birinji jeza Taksidan 500 manat pul ugratýaň. Birinji jezaň. Säse puldan giçdiňmi? Ikinji jezaň. On sany ýumurtga alýaň, on sany. Kelläňde döwýäň. Ýok. Sen özüň döwmediň, özüň döwmediň. Ýa, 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 özüň döwmediň. E. Özüň. Men Hudaý kesin istemä tutsa Hudaý bar nu gön nol bäş 55 bilen sekizinji mikro öýüň bilýändirin barýan efir ýapmany ýöne ýyrym ýyrtylyp kelläňde çüýşe döwerin barsam barsam kelläňde çüýşe döwüp stomatologiýa düşüp tikine liçeniýaňam tölemerin arap çaý bar arap çaý gara çaý kelläňe şeýdip ýap ýamak gaýdaryn boldy beýniň ýaryp düşündiňmi meň dälim tutma ganym gyssa ana gapdalymda ýene bir gyza menem barýan diýä. O barjak adam öz bile iki bolup barsam gön bir iki beýnäde çat açyp gara çaý sepip gaýdar boldy. Gel okey bir bir zat etýäs. Gön efirde gelýäň ha häzir ha. Hemem näme etýäs? Boýumyz deňeýäs hä. Boýum eger men senden boýum kelläm uzyn bolsa sen maňa 500 manat berýäň. Eger men senden Men senden gysga bolsa men saňa 1000 manat men senden gysga bolsa men saňa 1000 manat berýän. Men senden gysga bolsa 1000 manat berýän. Ol oýunyň geçenokdy e hudaý bar ana ýazyp oty iki sany ýene bir iki sany gyz üç bolup barsam myžžyň çyka o tanaýaň oň birinem sen gowy bilýäň häzir mişkany bilýäňmi mişkada barýan diýä mişkany bilýän däl tutsa nähilidigini mişka men ony ýene biri bar üç bolup barsak boldy Aýper bilen o Aýper ýomutda habibi şo bilen mişka bar üç bolup barsak boldy beýniň pytraýa göni. Sikerin diýip ýazyp otyr şu adam. Sögünme, e, sögünmäý-de Selwa, näý çagamaý sen? Bolýa. Bol 500 manat ýa taksydan 500 manat ugratýaň. Ikinji jeza on ýumruk alyp kelle. Ýok. Adamlar karoç size bir zat Maňa ýüz dollar bergisi bar. Hudabam erkekçe sözümde durdum şo zady etdim ýöne bu sözünde durmady 500 manady berdi şoň uçundan. Ýöne sramna ýene ýüz dollar algyly bolup durun men. Ýöne bermedi. 500 manat aýyr aýyrdym sen üçin halal. He? 500 manat aýyryp goýdum. Tak suratýan garaş. Na taksa jaň edeýin. Sen efirim sowaýyn da, ýarym sagadym galdy diýýän. Aý efirim sowaýyn berýän. Bereket ba berýär. Alo salam. Sekizinji mikroraýonda taksi ugradaýyňda. Şamülküň nomerini ber Şamül. Aý bermeseň bolýa bereli. Dürä Şamülküň özi ugratýa diýýän, o Şamülk ugradar. Atmer kime Ýok, kaýsy men nomer? eýýäm zakaz etdim ha, boldy meň taksime zady. 0555 mi? Goýma diýen. Awa. Bileme. Goý, goý. Hı, barmy ola? Boldy. Ýok, ýapamok. 0555 Şamülküň nomerini berdiňmi?